Täzeliklerden habersız kalma, bir de ağda ol, bir de yatma. Täzeliklerden habersız kalma, bir de ağda ol, bir de yatma. Hemeceğinize salam, ben Altın. Habersız kalma gepleşiminin 270. bölümüne hoş geldiniz. Dostlar, bu studiyani tanıdınız mı? Ben yine İstanbul'a gittim. Thomas Kutormaka bir kepte dincalayınıp. Yönü dincalmana deysemem sizi täzeliksiz, habersız koyasım yok. Şoň üçin size aktivnce şekilde like koyun, tesir yazın. Men bolsa täzeliklere başlayın. Men diňjalşa gaýdanymy bilen ýaly aýdymçylarym diňe täzelik ödürläpdir. Berekella. bir de ağda ol. Klip täzeliklerini elbette Söhbet Jumaýew bilen başlaýas. Öz stilinde prokornuca klip ödürläpdir. Senem Can. O van ödüdü numancı. Akşam saat 8 oldu girýän keteň. Çıkaýsaň saňa näme bolsa, diňen tembilýändir mene. Bola men ýöräýin la. Eýem ne bileyim man ýarany. Otur diýsin o. Otursana. Benim can bu aydın senin şanına, o senin şanına. Varayım bu akşam gülüm yanına, o senin yanına. Dostlar, indiki täzelik duet täzeligi we hakykatdan bet täzelik Mert Nazarov featuring Hal Nazarova My Love. My love, sen diýen, Men senki, asmandan dilänim, seninki, ödümde bilemem. ilkimedim ki. Oh my life, senin diýenim, My baby, asmandan dilenim. Ayda ýördüňe nämeler bolar? Ýyly-ýylyna täzelik ödürleýän. Kuwat Dölmez bilen täzelikleri prokornuja bolupdyr. Berekella. Aýdymam, klibam bet bolupdyr. Oglanlar, bize diňe berekella diýmek galýan. Balını ciz balını nevedan. Sebebi kulağına avat ya kuvatını. Ay dayadım. kur çocuk ýaly, elle ýasalan bana, ey çejik ýaly. Amalia Dehin öz stiline täzelik ödürledi. Yalançy. Olamak yalana, hey gowsy sen meni tanama. Geril ki anama, sonra garaş havara. Yaman yaman yalancı, bilýän bolmasam palçy, yüreğime oğur. Mehri Piroleva täze klip ödürledi. Ayağında sakla meni. Thomas'ın tamamına gowja bolupdyr. Ayağında saklan beni, hiç kime verme inni. Şeyle bir sevsen beni, sevsen beni. Ayağında saklan beni, hiç kime verme. Ferhat Ataş'tan täzelik köpden bäri. Köpden bäri täzelik ödürlänek diýjek bolmadym. Aýdymyň ady köpden bäri. Alıpsın ödüňe jemler, owadan oňy geceler dursun. Anan ýadymyn dinlep seni, ýönedenim dinläý meni. Aýçam köpden agajy, ýüzmeräý bir agajy. Dostlar, ýene bir klip täzeligi Batyr Hoşdurdy bilen Didardan Hayran. Hayran, sana hayran, hayran, hayran. Sana gizmen hayran, hayran. Sana hayran, hayran, hayran. Ýene bir täze klip Şahzod Gulmuradow bilen Murat Taganowdan Ay. Gezelim dünyani, görkedeyin dünyani. Koy dile düşsün söyleyme. Sen ömrümün gerçeği, ömrümün gerçeği. Bu bölümde nostalgiya klipler köpdü. Ünslerdiňizmi? Ýene bir nostalgiya Batyr Muhammedowdan Gara umly gyz. Darılımın yaylasında, şol yılların arasında bardı menin seyen kıydım, hatın vardı carasında, şovun düşmanı günümde. Beyler we Güläletden täze klip Sen şagadan, men şagyzym. Sen şagadan, men sen şagyzym. Gözellerden saylap yürek beren kıydım, Alýan menden alhamy, sen men şahyrum. geldiler bir bağlı bolan. Cani Sesle Serdar Çarif'den Akıl Peri.
kalberi Örpünden menin Yine bir canı ses täzeligi oğul bibi Riyem we Ersari gyzy. Yanıma güllenem Büyütedim seni Sen benim sultanım Ertanım evi Ertanım evi Men Google näme soraw taýynladym aýtgany ünsümüz senne. Assalamu alaykum mejetim. Geçen safar berilen sorawymyzyň jogabyny ine şu agzamyz bilmek başardy. Bayram üçin men bilen Instagramda habarlaşyp bilersiň. Inni ýene de täze logik soraw dostlar. Şu sorawy dinlemeňkäňiz şu videoga like goýmagy we bize podpisat etmegi ýatdan çykarmaň. Ondan soraw şeýle. Şu taýda bir kartinka goýjak. Şu kartinkada soraw belgisiniň ýerine haýsan bolmaly. Kim şu sorawyň jogabyny birinji bolup kommentariýada dogry jogap ýazmagy başarsa, hemişeki ýaly meň adymdan 100 manat. Onda näme hemmeňiz üstünlik sag bolun. Bir de aldamar Empo şarjonna DJ Bega hakkım bar aydımını täreden hödürläpdir. Yanına varmalı, benim hakkım var. Sana yalvarmalı, senin hakkın var. Sana okuymalı, benim hakkım var. Senin hakkın var. Bir de aldamar Dostlar, YouTube täzeliklerine gelemizde Jeytunur'un paraha pürje bilen yüzüde gepleşigi çıktı. Gepleşikde İsmail'e näme üçin ýok diýdi, näme üçin speakerden aýryldy we başga da ähli sorawlara jogap berdi. Şu ýere geçip görüp bilersiňiz. Mecitimi kanalında Parahat Pürjeýew. Hoş geldin. Hoş gördüm. Arada Esbitrin label'ına hoşuldum. Köp bolmanım ayrıldım. İşlenilmediken, nemedilmedi bolin, nan lutsu men ölümü isleyen döwürlüm, çaltı isleýärdim. YouTube'da ýene bir täzelik Eýranly gardaşymyz Emin Rasen'den Türkmen rap. Yadamadan yadadım Gamlı boldu derya Ortasına adadım Al deki yavgıta indi tutuyor bülküm Özümden yadadım Bolzok delüm kim Bir de aldamar Inni Elias Körneri ýatlaşajymyza Gözel Anna Muhammedowa men bagtly. Min bağlı bilbil sayrayar Saçlarım içim al oynayar Deri uçan bu alem koşar Gödellükten yüreğim coşar Min bağlı bilbil sayrayar Saçlarım içim al oynayar Deri uçan bu alem koşar Gödellükten yüreğim coşar Ýene bir Körner ýatlaly ýadyňyzda bolsa Maro'nun Saňa bağlı aýdymy hit bolupdy. Şol aýdymyň plagiyeti Arne Jepbarow Saňa sowat. Kabul et güller bersin, sana sevgimi bildirsin. Duysun canım seýänini, dünýäni gül bile doldursun. Duydur canım seýänini, seýwe hormat goýanyny. Bu ajaýyp saga goşa, aýdaly sevgim aýdymyny. Sana sowat bu bäwüller, sana sowat derçemenler. Bir de aldamar Inni Elias tesirleri okumuş ağacımıda ilkinç tesir yazıp bayrak kadınan dostumuz Alim Yolvarsız. Salam mecitama. Salam. Bir de Instagram'dan yazıp bilersiniz. Endiki tesirimiz Hangenli Sapar. Salam Maradev Dövletcan Öngördüňe. Mecitama işgärlerinin barına da Ullokan Halaç Kerkir ayetlerinden salam. Her sanına garaşan beyleka kanunlarım garaşdım şu ne adım okulur deyip emma yok. Maňa garsa hemme jaňyň tesirini okajak bolýan wagtymyz çäkli bolan üçin okap bilenmek. Ýene tesirimiz Gonç. Salam mecitama işgärleri hemde altyn saçly altynly. Tuğlamy bu gepleşik diýsen gyzykly. Mecitama işgärleri üstünlük diňe. Altyn saçly altynly saňa ýa-da diňeje öňe udaç size. Köp sag bolun.
Yeni tesirimiz YouTube. Salam, men sizin köp videolarınızı höwesli tomaşa etken, işinizi üstünlük arzu etken. Sizden yeni bir gow täzelikleri garaşacağız. Ondan sen owadan töleme. Bizi gollaýanyňyz üçin her biriňize aýratyn sag bolsun aýtgan. Sag bolun. Inni eleýän soňky testirimizde üýtgeş ady bilen Döwletjan Birov barada şeýle ýeňişlerim höwri köp bolsun öňe. Mence tamam sizin hep işinizde üstünlük. Testiriniz üçin aýratyn sag bolun. Köp minnettar. Dostlar, men belki kepde alıp barmazdygym mümkin. Habarsyz galmany kim alıp barsın? Jeytnurmy ya gaýyp? Häzirlikçe men siz bilen hoşlaşan, inniki bölümde görüşýänçek özüňize gowjy teredin. Hoş, sag bolun. Näme? Hayran. Batır ve özünçe aydan var şu an batır muhabbet arogumlu izlemden inniki tesirimiz dedim gidip başladı onu Bağışla dur hemen koçur Medyatımı